Ene mehruan adamlar şulaydım yine bir gedek Pelvan Harmuratov Ali Bajanyň ýolundan yetim çağa diýen aýdymy jan tefde yine bir gedek aýtyp bereli janyňyz sag bolsun. Yetimlerin başyny oşayanlar bar eken, yetimlerin başyny oşayanlar bar eken, inde yetim bir balam geceler bana da gel, inde yetim bir balam geceler bana da